Hemen salam, go'my adaylar janyň sagmy. Bugün serýozny görüň edýäs. Kriptovalutadaky, kripto rynokdaky maşenniçiler barada adamlar, gatykän adamlar ağlanýar, gatykän adamlaryň pul gidýär. Şoň üçin şu videony dolja görüň. Soňra çenini ünsüce dinleň, şoby siziň başyňyzdan şoň ýaly zatlar gelmedi ýaly. Inni başlamak like, kommentaria soraýyn sizden hökma suratly like, kommentaria goýun. Köp adam görsün, köp adam öwrensin, şoby şu gurnöre düşmezler ýaly. Maşenniçiler duşmaz ýaly. Duşaýan ýagdaýynda da öz kripto valutasyny, öz hasabyny gorap biler ýaly. Inni başlady onu. Seredin. Özümün öz başımdan geçen maşenniçiler barada. Toýst berde kriptovalutada gatykän maşenniçiler hemmesini aýdyp geçip bolmaýar bir videoda. Şoň üçin asnawnoy popularny we öz başymdan gelenler, toýst ýanymdaky oglanyň başyndan gelenler bardy aýdaýyn. Siziň başyňyzdan gelän ýagdaýyny şoňa bilersiňiz ýaly. Näme etmesini. Birinji asnawnoy köp edilýän zat scam tokenler. Adamlar scam tokenler alýar. Scam tokenler näli? Başda çykarlanan şu kriptovaluta diňe satmak üçin toýst. Diňe satyp bolýar, alyp bolanok. Şeydip yankı çıkaryan adamlar bunu adamlara çıkaryalar, satyalar, yönü adamlar ýyny hiç satyp bilenok. Şeydip ellerine galýada soň özlerininkini pulunu satyp kassan boşup gidýärler, näde edýärler. Her hil Telegram kanallar bolýanlar. Öz dostumyň başyndan geçti. Şu videony görüp oturan olsa bilýän Caesar dip token çıkardylar. Pulunu hemme Telegram kanallarda, şu kripto barda Telegram kanallar var. Şolun içinde her hil blogerler reklam etýärler, olardan reklamy satyn alýarlar, ýanky bular. Olun işleşi her hile käbir spesialny Telegram kanal açyp şonu pradvigat edip zat edip bir gaýla pradvigat edip gowzatlar aýdan olup berip soň insanyny şeýip Allah gitýär. Käbiri blogerler satyn alýarlar, pulu zat edip ýa da blogerler bilen gazanan pullaryny paýlaşýarlar. Şoň ýaly zat edip bir kriptovalutany pradvigat edýärler. Olar hiç birja da gelme aýtýarlar, Binance zat etýär, listing etýär, Bybit'e gelýär, oňa gelýär, muňa gelýär, bahasy $5 bolýar, $10 bolýar diýip adamlara allap satýarlar. Asnawnoy BNB smart chain'ine gurulan, BNB blockchain'ine gurulan zatlar bolýar. Ýanky kriptovalutalar asnawnoy allanýan, näme üçin täze oň üstünde mut gurup bolýar da. PancakeSwap'da alýanlar, PancakeSwap dip saytda şu taýda alın eýle beýle onu çykýar. Gönü diýseler de gönü gaçyň şondan. Telegram kanallara wapşa ynanmaň, mysal üçin şu token çykýar, ol zat, şu wagt alym öňünden öň satış ýerli. Abyçna kriptovaluta bir tane lüboy bir kriptovaluta çykanda, mysal üçin Arbitrum çykdy bilýäňiz. Gaty popularny bolup şol öň zat etdi. Ýanky öň satış etdiler, ondan soň ýanky adamlara payladılar, drop ettiler, opşam şu zatlar edilenne adamlar pul alýar, real onu gazanýarlar. Bu scam tokenlarda hiççilik zat ýok. Onu mesela Arbitrum'un zatı çykdy, scam token çykdy. Ondan soň şu wagt çykýan popularny kriptovalutalar var, täze şolun köpsiniň zatı çykdy, scam tokenlary. Diňe PancakeSwap'da bolýar, adamlar alýarlar, ýanky ýaly edip şu taýda 10%-dan, toýst 90%'ını satýarlar, naprimер, 10%'ını öz ellerine goýup, reska satyp goýýarlar. Düşünüňiz. Şoň üçin Telegramda zatda PancakeSwap'dan alynyna şuňa zat etýän diýen kriptovalutalara wapşa ynanmaň hiç ýagdaýda. Razraboçyklar onu ýürütse şu koduny düzenlerine diňe adam alyp biler ýaly etýär. Düşünüňiz, alyp biler ýaly etýärler, ondan soň ýanky hemme pul alyp satyp goýýarlar da özlerininkini şeýdip scam puluňyz köýýär, hiç zat nolog galýar, çöp bolýar. Şoň üçin Telegram kanallary ynanmaň. Diňe ofitsialny sayt, ofitsialny lüboy bir proýekt bolýar diýeli. Lüboy bir proýekt çykdy, şu suýy çykmaly. Şu suýyň öz ofitsialny Twitter sahypasy bolýar, ofitsialny YouTube bolýar, şu taýlardan görüň, şu taýlardan zat edin. Mysal üçin şu wagt öň satışy gelmeli, drop gelmeli. Opşa şu zat uja başlady, etjen ýalňyş. Mesela men kan dropda участвовать etmem soň kan bilemok o zatlary. Ýanky öň satışy gelýär. Şonu diňe öz ofitsialny saytdan görüň, şu taýda ofitsialny ssylka bolar size nerden öň satışa gatnaşyp bolýar. Öň satış bolany ýanky birjalara gelmäk adamlara satýarlar. Ondan soň 90%-ni ýa 60%-ni her hil bolýar proýektde. Blog edip goýarlar, siz 6 aýlap, 7 aýlap satyp bileňiz, galan
galan 10%, 20% olmuş olar satıp bolýar. Soň ýoş-ýoşdan açylýar. Sonra öň satışda şeýdilýär. Indi oňa kän zady dolu aýdyp oturjak gäller. Opşam aýçarsadım iň köp zady edilýän maşenniçisto, ýa-ni scam tokenlerdir. Almaň. Telegram kanallara wapşe ynanmaň. Особенно PancakeSwap'dan almalysa bolly gaç beriň. Asnavnoy ödem şo maşenniçisto zatlar scam tokenler çykanna bin bädiňe satyn alyp bolýan etdiler-de. Şonu görnü gaçyň bolly zat etmän. Girmän hiç ýagdaýda. Indi ikinji köp maşenniçisto edilýän zatlar arbitraj diýip zatlar bardyr. Telegram kanalları var. Bir giden ana şu wagt arbitraj edýäs, birjalaryň arasyny arbitraj edýäs. Seredin Binance'dan arada men özüme gawatdely, tas men özüm alanýardym şoňa. Karoçy zat reklam edýär bir normal Telegram kanaly. Reklam etýär, şu wagt salanyň bahasy Binance'da $25, berde 40 näçe dolar, bu tipa Japonski birja eýle beýle siz Binance'dan alyň berde satdyňyz şo taýda paş $20 her bir salanadan gazanýan zat. Men özüme mundan ondan soň berde meňini köp gatnaşan trader bolanam, menden has gowrak bilýänsiňiz şolardan sorum da etdim, olar düşünürdim, ha ýok, maşenniçisto eýle beýle. Indi ýankylaň edýän zat näle? Tipa birjalaryň arasyndaky arbitraj diýen ol gitýändir. Sizden Solana, primeri Solana aýtdym da, Solana siz aýtýar, "Şoň Solana al, näçe köp alsaň şonça gowy diýeli $1000 Solana alýan sen Binance'dan, ondan soň olaň berýän sylkasyndan şo taýda şu birja, zat birja diýen bolup özlerçe birja çykarýarlar bular. Dizip düşünüňiz. Şo taýda siz Solanany otak geçirýäňiz, size bolsa uja tetr gelmeli. Diýeli $1000 zady size paşty $2000 gelýär zat diýip aýdýarlar bilen. Size alýaňyz oý begen, preska şo $1000 Solana olar uratýaňyz size ýylyna hissat gelýär. Şeýdi gidýär. Aslanly Telegram kanallarda kendir şol. Şoň üçin şoňa zat bolsa hiç ýyl gatnaşmaň sebäbi birjalaryň arasynda realny bolýar, käwat ýöne birja bolsa mysal üçin Bybit, Binance, ondan soň başga da birjalar var. KuCoin, GTO. Siz şo taýyň içine prilajenýany özüňiz skaçaýdyň, görüň o taýda realny edip bolýar ýöne gaty redka bolýar. Gaty redka bir token gidýärdi bir ýerde gaty ulbaha gap tapaut oňalyk gaty kän bolan gaty redka bolýar-da. Öňler bolýardy. Indi oňa zat ýok, hemme kişi bilýär onu. Egerde şoňalyk ara tapaut bolsa birjalaryň arasynda diýeli Binance'da Bitcoin $28,000, başka yerde $29,000. Adam reske Binance'dan alýar, perewod edýär, o tak şo taýda bir $10, $20 komissiýa ödäýär, boldy şo taýda paşty $1000 peýda bolýar. Onu emmek edýär. Tak şoň üçin uja birjalaryň arasynda oňalyk tapaut bolmaýar. Egerde birden bolaýanda da tehnik aşypka sebäpli bolýar. İş onu birjalar uja normal birjalar özüne saldyrmaýar saňa. Bitcoin saldyrtmaýarlar, çykartmaýarlar. Düşünüňiz. Şoň üçin şoňal maşenniklerden gaty häzir bolun. Wapşe bir zat edeňizde birini soraň, bilýänrek oglanlar bolýar. Şolardan soraň, maslahat alyň, soramak, maslahat almak hiç aýp zat däl. Indi üçüncü populярny maşenniçisto edilýän zat P2P'da. P2P'da biz ýadyňyza düşýänsiňiz, Binance'da var. PayPal diýip çykýanlar düşünmeýänler üçin. Şo taýda biz näme edýärdik? Berden bize Russiýadan pul gelýär, biz berden ona Tether'e uğraýardyk. Tether'am ýanky Binance'da P2P'niň içine satýardyk bu ors kartlaryň içine. Şo taýda bize 78'den alýas, 79'dan berden satýar. Şo taýda 1 rubl peýda bolup satyp işleýärdik. P2P'den satamyzda gatykän adam alanyly, gatykän adam sokully maşenniga gawat gelip näme edýärler? Ulu kursa ynanýarlar. Mysal üçin diýip P2P girýäňde şoň üçin обычно kurs durýar diýil 78 şuň. 78 biram 80 mäşä 82 dik goýa adam oý bilä 80 ýaşdan tatyp bilen girýär satýar. Şoňa girip satanýa seredin gapdalyna galyçka bolmaly. Verifikasiýa bolýar Instagramda. Binance'da da şoňa verifikasiýa bar, ýöne sarja galyçkadyr. Aslanma şolara satyň çala arzan bolsun. Siz şo taýda ogram bir $50 50 rubl, 100 rubl aşağı satarsanız ýöne ogram zatda puluňyz çaýly galýar, awat galýar. Eýlekler ýürüýte şu maşennikler bolýar, naprimер siz zat etýäňiz, satyn alýaňyz, diýil Tether'ňy zat etýäňiz, uradýaňyz. Araňyzda siz Binance durýar, P2P'de zat ediňiz, huda ediňiz. Diýil Tether'ňy zat gitdi. Ol näme edýär saňa falşywitçe uradýar, ana pul attym, daway patwierdzit pul aldım, eýle beýle zat diýip. Ýa-da size telefonuňyzda siz nomeryňyzy ýazýaňyz, telefon nomeryňyzy soraýar, ondan soň kart nomeryňyzyň üstü bilen şo telefon tapýarlar, net tapýarlar, ona bilemok da.
yankın telefon nomeruňyza sizin SMS urajýarlar. Pul gelýär. Edil Tinkoff'tan nälik gelýär? Tinkoff'tan Sberden nälik pul gelýär? Size pul gelen. Edil şoňa edip ýazýarlar olar. Ondan soň aňardaky adam prilajeniýanyň içine girer. SMS-le o patyrjda edip goýar. Soň prilajeniýanyň içine girýär. Ol ýok pul. Bolly hiç alyp bolýan däl. Sebäbi siz binansyz patyrjda etdiňiz. Ondan soň nälik jal berdiň, nälik apelýasiýa uradyň. Ýok, uja ol adam reska teter alyp başga ýere uradyp goýar. Düşündiňiz? Onuň hiç kimse kömek edip bilmeýär. Men maňa özüme ýazan bir gyz bar. $8.000 gitdi. Meňne bilýänem. Alyp beräýin, ýarsyna da desseň, ýarsyny size berjek, alyp berseňiz diýip. Alyp bolanok alyp berjek. Men başga alyp bilýän olsam alyp hiç sady gerek ýa. Ýöne alyp bolanok hiç ýagdaýda. Ondan soň men öz tanşyma, öz gatnaşanym $10.000 gitdi. Ýene bir başga bir gatnaşanymyň bir $12.000 gitdi. Edil şoňalak adam ulu kursa unan ýa, P2P'de onu şoňa satjak diýip girýär. Bolly, o da ýanky falşywçe uradýa ýa-da saňa zat uradýa, SMS uradýa geldi diýip. Şoň üçin P2P'de satsaňyzda, hökman suratda P2P'de satjaňyzda bassyňyz ordera, tetariňiz gün awtomatiki blok bolýar. Ondan soň o ýazýar saňa, ana häzir uradýan zat diýip uradan soň çe uradýa ýa-da uratdym diýip ýazýar. Ondan soň sen saňa SMS gelýär ýa-da prilajeniýanyň içine girýän sen. SMS gelýär palibom. Ondan soň prilajeniýanyň içine siz girmeli. Sber olsa Sber'in, Tinkoff şoň içine terediň. Gara howlukmaň. O ýaz bersen bas eýle beýle apelýasiýa berjek. Näme diýse şo niýetin o taýsyň onu ýaşyr mutwagtyňyz bolýar. Geldi bas pul patyrjda etmäkäňiz pul geldi diýip prilajeniýanyň içine girýäňiz, görýäňiz. Tinkoff olsun, Sber olsun pul içine gelipdir, men zat gülýärmi? O bolly, ondan soň binasyň içine girip jengi получили patyrjda edýän, eliňizden täter gitýär. Bolly, ondan soň izin alyp bolýar. Şoň üçin basmakaňyz barlaň. Aňardaky diýbersin saňa, bank şu wagt eýletdi, blok etdi, garaşmaly transaksiýa eýledi. Basmaň patyrjeniýa. Bolýardy garaşakdy, hiç problem ýok. O taýda 10-20 minutdan soň sen atmen etip bilýän. Şo taýda wagt geçýär, 1 saatdan soň. Ýa-da şonu uja. Şo taýda wagt garaşýan atmen edip goýarýaňyz. Düşündiňiz? Şoň üçin hökman suratda ýanky P2P'den sataňyzda zat edeňiz, gat akurat bolun, gat häzirek bolun. Bärde bilýänmi, bankalyk däl, o jaň edip zat blok etip bolun, gat kyn şo ýagdaýlary. Bir gapdalan gowy kriptovalyuta, bir gapdalan erbet, şoňa erbet ýerler ama gowy ýerleri kaby islan wagtyň lyboy summa niri uradosyňyz urajan reska banka barmak gerek, oturýanda telefonda. O zatlar gowy ýöne, şo zatlardan moşenniklarym peýdalanýar da, düşünýäňiz. Inni ýene bir allanylýan zat adamlaň arada maňa bir ýazdy da oğlanyň biri, klientlaryň biri. Şuňal ýalňyşyp birine pul uratdym, ýygyň alyp bilemok, şeýle gatul summa kene uratdym, alyp bilemok näde barp bolýar eýle beýle binasdan uradypdyr, oň binasyna. Men aýtdym, hiç alyp bolanok hakykatdan realne hiç alyp bolanok ödem tanaýan adamy başga bir ýerde, oňam klientlar kenne. Ýazýarmyş şolonga ol aýtja, ýok, maňa pul gelenok, blok boldy, eýle beýle tuda şoňa zatlar bakana tapýar. Şoňa zat ana birden sede gawat gelse, ýygyny alyp bolýan däller, häzirek bolun şoň üçin ol bir uratdym gitdi, bolu ýygyny alyp bolanok hiç ýagdaýda ýalňyş uratsaň, binasy ýasaňyz da aýtsam kömek etmeýse, sebäbi size başda aýtja, ýanky uratmakaň size düşündirýär, gitdi alyp bolýan däller diýip siz şo taýda galçyk goýaňyz, ha o men düşünýän şu zatlar diýip. Şoň üçin uradaňyzda gat häzirek bolun howlukmaň, men özümde de boldy, men özüme gatkan summa şu pul geçirýänler bar, teter geçirýänler, maňa gatkan gedek 2-3 edek ýalňyş uratdylar, men hemmesini ýygyna berdim de. Ondan soň men özüm bir gedek ýalňyş uratdym, klientlaryň birine, onu tanaýan, ýöne onu ýazdım, bolu ýygyna geçirip berdi. Dostum bir gedek ýalňyş uradypdym, özüm uratjak bolup. Ana o zatlarym boldy. Başymyzdan geçdi de, o zatlar şu P2P'de işleýän wagtymyz, arbitraj etýän wagtymyz Russiýa bilen. Şo zatlar başymyzdan geçdi, ýöne hemmesini ýygyna geldi, Hudaýa şükür. Sizem birden size ýalňyş gelse, hökmat uratdy ýygyna beriň. Birden şo taýdan bilýän, palibom ýygyna bereňiz, size şo aňardaky adam berýär şo taýda 5%, 10% summa ura, 1% gatul summa bolsa 1% bilýän, al sawol taňa rekasyny berilýär, onu edilýär, ýalňyş uradyn. Sebäbi insanlyk edip, saňa adamçylyk edip, adam uratýar da ýygyna. Şoňalak birden ýalňyş uratsaňyz, ýygyny alyp bolýan äller şoň üçin uratmakaňyz gaty ünseriň gaty barlaň, birinji kontrol edin, hiç howlukmaň, ýalňyşmaň. Şoňalak inni şurada şu zatlar bar, birden näme diýin,
Ortada siz na чужое несчастье, счастье не построишь diýilýär de ýylyň bet bagçylygyna öz bagtyny gurup bilmeýän. Şoňa alak egerde şol eden adam bilýän sen kim zat edenini görýän bolsaň şu wideony adam sana uğradypdyr ýalňyş ýydyna ber şopuly по-любому biriniň hakyny ýsen million ýerinden çykýar. Şoň üçin adam hakyny ýemäň hiç zat etmeýän oňa haramçylyk. Ay haça bu sana aýdypdyraram ol oglanar uğradan aýdypdyr 10-20%-ını özüň hakkal galan berseň bolýar diýip. Şoňa alak zat ana berip goýar 10% 20% al oňa alak sana gerek bolsa şopuluk geçir galanyna sebäp seň puluň däl ol ýylyň hakynyň ýemek bolan ok ýylyň hakky belan ok diýilýär näme türkmenlerde de bar şoňa alak söz. Şoňa alak video boldy göwnüňde ýarandyr diýip pikir edýän hemen peýdal bolandyr diýip pikir edýän like kommentary hukman suratda ondan soň binasda Bybitde registrasiýa etjek bolsaň men aşagda ссылка goýjak. Şona geçin registrasiýa dat edin iň nadёжный birjalar ol biderek birjalara girmeň sebäbi birjada bank как бы любой birja bankrot bolup bilýär, ýene bir zat bolup bilýär. Şoň üçin iň nadёжный birjalar Binance, Bybit. Şolarda registrasiýa edin, şolarda sewda edin. Men özüm şo taýda registrasiýa edin, şo taýda sewda etýän aslanly pullaram şo taýda saklaýan düşünüňiz. Kaşlykda da bada ýöne şunu kän sewda edemden soň aslanly birjada durýar. Ana şuňa alak video iň esasat akyllyca hereket edin, adam hakyny ýemäň. Jaň sag bolsun.